Geçirilen burov işlerinin netijesinde galkynys galkaninden bir gece günüňiň dowamynda 2 million kub metr mawiýan gazy bermäge ukyby bolan täze gaz akymynyň alynmagy diýsen gowandyrjy ýagdaýdyr. Muň özi halkymyzyň rızkyl bereketidir, döwletimiziň kuwatydyr. Häzirki döwürde gahrman arkadağymyzyň ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumyny mundan beýlägem özgörtmek boýunça başyny başlan giňmeşörli işleriniň arkadaly gahrman terdarymyzyň başçylygyny üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýalňyş energetika toplumynyň düzümleri sazlaşykly ötürilýär. Bu bolsa milli ykdysadyýetimiziň binýatlyk budagynyň ösüşiň täze derejesine çykýanlygyny görkezýär. Milli ykdysadyýetimiziň ähli orlaryny, şol sanyna neft gaz pudagyny amala aşyrylýan işler, gazanylýan üstünlükler ýurdumyzyň ykdysat taýdan kuwatlanmagyny aýratyn ähmiýetlidir. Neft gaz senagatynyň ägirt uly mümkinçilikleriniň işeň peýdalanylmagy, pudagy häzirki zamanyň özün tejribetiniň we täzeçil tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy bu ugurda alınıp barylýan işleriň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny şertlendirýär. Türkmenistanyň tebiği gazyň gorlary boýunça dünýäde öňdäki orunlaryň birini eýeleýänligi halkara derejesinde ikrar edildi. Muň özi hormatly prezidentimiziň başçylygyna netijeli durmuşa geçirilýän energetika siýasatynyň ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumynyň köpügürli esasy ösdürilmegini, mähriban watanymyzyň dünýäniň energetika bazaryna eýeleýän ornunyň putulanmagyny aýratyn ähmiýetlidir. Bu ugurda amala aşyrylýan täze düzümlerin taslamalar toplumyň ähli düzümleriniň sazlaşykly ösdürilmegine gönükdirilendir. Şuň bilen baglykda tebiği gazyň gorlary boýunça dünýäde öňdäki orunlaryň birini eýeleýän ýurdumyzyň känlerinden alynýan mawy ýalgyzyň möçörlerini artdyrmak, ony köpügürli esasda dünýä bazarlaryna çykarmak babatda ähmiýetli taslamalaryň durmuşa geçirilýänligini bellemek ýakymly. Ine bu ýerde 265 belgeli gaz goýusunda burov işleriniň 4485 metr çuňlukda üstünlükli ýerine ýetirilmegi hemde ýerasty 4417, 4281 metr we 4266, 4226 metr aralyklardaky gatlaklarda fenaga ähmiýetli täze gaz akmalyny. Bu işleriň milli hünärmenleriň tagallasy bilen amal bolanlygyny, şunda ýaş neft gazçylaryň hem goşondynyň uly bolanlygyny bellemek ýakymly. Şunda gaz goýularyny buraglamakda, olaryň gurulşygy bilen dol tamamlap ulanşa girizmekde häzirki zamanyň sanly tehnologiýalary işeň peýdalanýarly. Muň özi ýalňyş energetika toplumynyň ähli düzümleriniň öňüne goýulan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilýänliginiň nowatdaky subutnamasydyr. Ýurdumyzyň neft gaz senagatyny hemde tebiği gazyň dünýä bazaryna iwerilýän ugurlaryny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek boýunça uly işler amala aşyrylýar. Döwlet energetika strategiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň uglewadorat kuwaty we onuň mümkinçilikleri milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna we sevtiň ýurtlarynyň halklarynyň bähwidine gönükdirilýär. Şeýle-de ýurdumyzda tebiği gaza hemde nefte baý täze ýataklary özleşdirmek, uglewadorat serişdeleriniň çykarylşyny artdyrmak, neft guýularyny düýpli awatlamak boýunça möhüm işleriň durmuşa geçirilýänligini bellemek gerek. Türkmen gazçylary gaz goýularyny buraglamak hemde gurulşyk işleri bilen tamamlap önümçülüge girizmek babatda ähli mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.